Magtymyly pyragy bewepalardan. Gözläp köňül berme bewepalarga. Bak kim wepa görmüş bewepalardan. Goýma özüň ýersiz bet jepalarga. Kim bähre tapypdyr bu jepalardan. Işkyň owazasyn diňle daşyndan. Can jebirinden gorksaň barma başyndan. Serişden kem bolsa ışkyň işinden. Bar habar al gören müptelalardan. Sözüm nesihatdyr bir gulak salyň. Bendesi men söze hyridar guluň. 40 oýnaşly hatyn ýagşydyr biliň. Şerengi köp dilli ket hudalardan. Şeraban tehuran kimge can mardır. Köňül gözü kimiň nury enverdir. Dünýe 7 başly ýalmawuz mardır. Gaçganlar gutulmaz bu belalardan. Yatmamakdym uly aşiretiň söýüp. Munça yatajak sen kepengi geyip. Hajatyn taparmy hojasyn goýup. Dilek eden kimse gul gedalardan.